Koronawirusdan azat Türkmenistanda berk karantin çäklendirmeleri dowam edýär. İşsizlik ilaty kötüýär. Hususy üpjünçilik öýün pandemiýa sebäpli ýapylmazdan ozal men her gün 50 manat gazanç edýärdim. Ýoldaşym awtoluk bejerilýän ustahanada işläp her gün 100 manat gazanç edýärdi. Ýöne üpjünçilik öýümne awtoluk ustahanasy da karantin sebäpli ýapyldy. Inni özüm hem ýoldaşymym işsiz galdyk diýip lewaply bir tükençiden Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gürrüňdeşlikde aýtdy. Koronawirusdan azat Türkmenistanda pandemiýa bilen bagly girizilen karantin çäklendirmeleri öz güýjünde galýar. Karantin düzgünleri ilatyň onsuz hem ýaramaz üpjünçilik şertlerini öňküden-de çäklendirýär. Giň ýaýran işsizlik hojalyklaryň gündelik azyk üpjünçiligine ýaramaz täsir edýär. Bu aralykda Azatlygyň habarçylaryna görä ýurdun günnägör sebäplerine koronavirus ýokunjunyň depkininiň peselenligine garamazdan ençeme iş yerleri yapık saklanýar. Hereket çäklendirmeleri bilen bagly girizilen karantin düzgünleri berk gödäwçilikde saklanýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda halkara howa mendilindäki bir çeşmesi 10-njy oktýabrda 200 töwrew Hytaý hünärmeniniň türkmen howa ýollarynyň bir uçar arkaly Türkmenistana getirilendigini habar berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä bu hünärmenler ýurdun çägine hereket edýän Hytaý kompaniýalarynyň işgärleri bolup bolar, çalşyk esasyny işleýärler. Daşary ýurtly hünärmenler Farab gümrükkanasyna bir karantin merkezine ýerleşdirilipdirler. Munyň ýa-ni Azatlyk radiosynyň habarçysy Farabdan Türkmenistanda barýan bir döwlet awtobusynyň ýolda häkimetler tarapyndan saklananyny we ýolagçylaryň ählisiniň awtobusdan düşürilip ýeke-ýekeden olaryň COVID-19 test netijeleriniň barlanyny habar berdi. Habarçymyň maglumatlaryna görä ýolagçylardan 10 raýat Türkmenistanda goý berilmendir. Häkimetler Türkmenistanda girmäge ruhsat berilmedik ýolagçylaryň COVID-19 test netijeleriniň möhletiniň geçendigini aýdýarlar. COVID-19 näsaglarynyň sanynyň azalmagy dowam edýär. Lewap vilayatynyň köpügürlük hastahanasy hem inni adat hastalary kabul edip başlady. COVID näsaglarynyň sany azalýar diýsek-de, berk karantin sebäpli ýapylan bazarlar we dukanlar henizem açylmaýar diýip habarçymyz ýagdaýdan habarly adamlara salgylanyp 11-nji oktýabrda habar berdi. Azatlygyň habarçysy karantin çäklendirmeleri dowam edýän Lewapda ençem adamyň işsiz galanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Lewapda köp sanly awtoşaý dukany, egneşik dukanlary, gurulşyk harytlary satylýan dukanlar, tükençilik öýleri, gözellik salonlary we delekxanalar bir ay 10 gün töwregi wagt bäri ýapyklygyna galýar. Habarçymyz bilen anonim şertlerde gürrüňdeş bolan bir tükençiden sentýabrdan bäri öz işleriniň togtanyny, awtoluk ustahanasyny işleýän adamsynyň hem işsiz galanyny gurrun berdi. İki çağamız var. Arenda alıp işledýän tükençilik öýümüziň gapysyny polisiýa işgärleri möhürlediler diýip tükençiden gurrun berdi. Ol karantinden ozal özüniň gününe 50 manat adamsynyň 100 manat gazananyny, ýöne iş yerleriniň ýapylmagy bilen gündelik girdijileriniň keselendigini gurrun berdi. Inni ýoldaşymym özüm hem işsiz galdym. Oktýabryň başyndan bäri karantin gowuşadylar. İş yerlerimiz açylar diýen umyt bilen her gün ýerden iş yerden habar alýaryn. Ýöne hiç kim belli bir zat aýtmaýar diýip tükençiden şikayet etdi. Başgalamyzy näde peklejegimizi bilmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň hökümeti şu wagt içinde ýurdun çägine hiçili koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne muňa garamazdan ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girdi.